Seň bilen bir maslahat bar-a. Näme maslahat dost? Ede şu Aýgözele bar-a, sowgat almaly boldy. Näme aljagym bilemok-da, näme alsam bolsa indi? Bä, bundan gelip çykdy-ow. Dost, men saňa gowy kömek edeýin. Kömek etsene. Aýt onda dost, Aýgözel näme reňki gowy görýär? Aýgözel dost ýaşyl reňki gowy görýär. Hä, ýaşyl diýdiň-ow. Onda dost sen ýaşyl gaşly tumar alyp ber Aýgözele. Wah dostjan, onyma gowy maslahat bolyn. Wagta az, özüň gowy zergär gerek. Bah, dogry aýdýaň dost. Oňa zergär gerek bor. Zergär tapmak gerek däl-ä. Hany zergäriň özi gelýär-ä. Bah, Döwlet be? Döwlet dost. Döwletjan. Salam aleýkum dost. Gowumy? Dost, tüýs üstüne geldiň-dä, senlik bir ullakan haýyş bar-da. Aýt dost haýyşyňy. Maňa täze ýyla çenli ýaşyl aşyl tumar gerek. Şony bir ýetişdirip bermeseň bolanok dost. Sen başarmasaň ony başarjak ýok. Gaýrat et dost. Dostjan täze ýyla çenli wagt az. Işä agyr, zähmeti bar. Ýüzük ýasamak tumar ýasandan aňsat dost. Gowusy sen täze ýyla ýüzük sowgat edäýsene. Sen ýetişdirjek diýseň ýetişdirýäň-ä. Gije-gündiz işleseň şony ýetişdirip bolýar. Bäh dost. Hany men elimden gelen kömegi edeýin. Ýetişdigimden haýda gijäni gündiz et dost seň üçin. Gaýrat et dost şonda ýetişdir. Gaýrat et dost biriniň bärde ykbaly ýatyr. Ykbalym ýatyr dost. Ýetişdirmeseň bolmaýar dost gaýrat et. Toýuňda elek bilen suw daşarlar. Nobatçy sözden goýsana dost. Gowsy sen meň toýumda aýdym aýdaý dost. Aýdym bilen çözülýän zat bolsa meselesi ýok nesip bolsa dost. Bar dost elimden gelen kömegi gaýgyrmaz. Eje bizi Aýaz baba gelermi? Hawa gyzym, hökman geler Aýaz baba. Hany arçamyzy bezäýlik. Hany Aýaz baba geldi. Kaka. Duruň, duruň, duruň. Tüweleme. Bu seňki. Bu seňki. Bu-da seňki. Ýör gani. Gün hanjary gökden ýere inende, Güne garşy dogan Aýy gözel sen. Ussa Japar işi senjap jüpbesi, Yspyhanda gurlan ýaýy gözel sen. Ine, bu-da seň sowgadyň. Sag bol. Ýöne men entek saňa sowgat almadym. Zyýany ýok. Seň maňa özüň sowgada. Mähriban talyplar! Sizi Täze ýyl mynasybetli institutymyzda geçiriljek Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly bäsleşigimize çagyrýar. Bäsleşige talyplaryň hersi öz ukyp-başarnygyny öňe çykaryp, çykyşynda Magtymguly Pyragyny wasp edip bilerler. Bäsleşigiň jemi 31 dekabr güni sagat 18 nol nolda jemlener. Üns berip diňläniňiz üçin sag boluň! Aýgözel, bäsleşik diýýämi? Hawa. Bizem şo Hanhydym bilen gürleşýän gepleşigimizi ýazaýalymy? Ýör, ýör, tiz et. Ol ýetişmek, ýetişmek ýok, ýör. Bäsleşik diýýämi? Hawa, bäsleşik diýdim. A bol onda bizem bir zat taýynlamaly-da. Bol, näme etmeli? Men-ä gepleşik bar bu jogap. Bäsleşigem 37-nji dekabrda diýýär. Çaklaşmak, biz ýetişmez. Ýörem. Ýör, çak dolan. E, bäsleşik diýýämi? Hawa, bäsleşik. Bäsleşik. E, gatnaşaly sen. E, menem goşgy taýynlaýaryn. Sen aýdym aýdýaňam? Hawa, menem aýdym aýdaryn. Sen näme etjek? Menem Magtymguly Pyragynyň keşbini ýerine ýetiräýin. Institutymyzda geçirilen bäsleşik barada eşitdiňmi? Hawa, eşitdim. Nesip bolsa täze aýdym ýazmakçy. Meňem-ä kellämde bir pikir bar welin. Weliniň näme-aý dost? Belki seň ýazjak eseriň ýeňiş gazanjakdyr. Menem öwünerin-ä-how dostum ýeňiş gazandy diýip. Hany bir synanyşyp göreýin menem. Belki ajap bir eser çykar. Dädeň müň gepi telek, bir gepi gerek diýipdir dost. Ata-babalarymyz. Belki seňem eseriň gerekdir. Şeýle bolsun-da, dost. Agaý Wepa-da saňa garaşýar diýýär. Hawa. E, dost, hany Aýgözel bilen Jahanam-a gelýär. Bä, sen Jahana söz aýdyp bilmäýerdiňmi dost? Hä, Jahan bir gelsin, sen ýetişme seret. E, dost, gaýrat et, söýgi barada bir söz açma, gaýrat et, dost. Ony göreris, dost. Ýanynda Myradam-a bar eken-ä-oý. Olam saňa garaşýardy-da. Goýsana. Her gezek Jahany göremde, dilim tutulýar diýip, ol-a saňa söz aýtmaga çekinip ýör. Ol seň gödekligiňden çekinýär, birazajyk mylakatlyrak bolaýanda. Men gödekligimden çekinip şu çaka çen söz aýtmadyk bolsa, indem aýtmasyn, Aýgözel. Aýgözel, ýör men seni öýüňe ugradaýyn. Ýör. Bolýa Sag Jahan, bol, ertir sag Bolýa, bol, sag sag bol, bol. Aýgözel. Sen meni ugratjakýaň. Ugratjak. Ýör bakalym. Salam. Salam, Gülşat jan. Gowmy ýagdaýlaňyz? Gel, geç, Gülşat jan. Gowmy ýagdaýlaň? Gülşat jan, ejeň, kakaň daglaram gowçulykmy? Sag-amanja işleşip ýörlermi? Hawa, hawa, sag-amanja işleşip ýörler. Wiý, Sülgün gelneje, ýa men institutdan çykyp barýarkam Wepanam gördüm. Hä, ol öýe gelýärmi? Ýok, öýe gelenokdy. Ol Näzik gelnejäň gyzy Aýgözel bilen bileje bir ýerige barýardy. Ikisi bilejemi? Hawa, ikisi bileje barýardylar. Gülşat jan, ikijiginiň bileje barýanyny hiç kime aýtmaweriň. Wiý, hiç kime aýtmaly dämi? Ýok, toý ötýänçä hiç kime aýtmaly däl. Wiý, aýtmaly däl bolsa aýtmaz Sülgün gelneje. Biz-ä toý bolsa bolýa. Arçana bezäp bolduk Gülşat jan. Ýörüň çaý içäýeli. Ýok Sülgün gelneje, men gaýdaýyn. Men enemlere täze ýylyny gutlaýyn diýdim. Ýolugra siziňem täze ýylyňyzy gutlaýyn diýip soguldym. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Siziňem täze ýylyňyz gutly bolsun. Meňem maňlaýym ak bäbege degen bolsa, bu wagta seňňäp aýak basyp ýörenje bolar. Kim bilýär, bu wagta köýnegiň eteginden tutup, belki-de maňa kömek ederdi. Ýör Gülşat çagyra bägüljan biz gaýdaýly. Sülgün jan, hany gel otur. Nahara gelin sereder bala. Seň bilen döwletli gürrüňim bar. O nämeň gürrüňi eje? Eýgilikmi, enesi? Eýgilik gelnim, eýgilik. Tüweleme, Wepa janam gulluk borjuny ýerine ýetirdi. Okuwynam tamamlap barýar. Indi aýagyny duşaýmak galdy. A siz o barada alada-da edeňizog-a. Wah, enesi, siz-ä meň ýüregimi bildiňiz. Wepa janyň halaşýany bar. Nabat janyň balnyzy Aýgözel jan-da. Men bar zatdan gijä galan ýaly. Bu zatlardan meň habarym ýog-a. A sen işden gelşiňe eliňe kitap alyp girýäň jaýa. Gaýdyp çykmalydyryn öýdeňoga. A senem çagalaňdan habar almaly borsuň-a. Eje, iş bilen başagaý bolup bu zatlar ýatdan çykyp gidäýipdir. Eje, sen özüň aklyjak bolmasana, şul aladalary ilki bilen sen bilmeli. Sülgün jan, hany bu gyzymyzyň suratlary ýokmy? Meň hiç ýadyma düşenok, göz öňüme gelenok. Wiý, enesi, Wepajanyň telefonynda Aýgözeljanyň suraty bar. Häzir gelende görkezäýerin. Wiý, şeýlemi? Wah, meň ýadyma düşenok hiç hili, sen görkezsene şo suraty. Menem görjek. Sen özüň öýlenende gördüňmi o suraty? Indi gel-gel muň suratyny görjek bolup sen alada etýäň-le. Eje, beýdip masgara etmesene. Wepajan meňem oglumdyr-a. Wah-eý, görersiň, görersiň entek. Nursoltan, sen bärdediňmi? Armada? Bar-ow, geldiň sag-aman. Hawa, geldim. Işleňi azaldaňsoň, institutymyza mugallymlarymyzy görmäge baryp gaýdaýly. Hökman, ýöne haçan? Ertir gitsek nähili? Ertir men anyklaýyş merkezine baryp lukmanyňam jogaplaryny almalydym-da. Onda anyklaýyş merkezinden soň gidäýeris. Hemem şäherimiziň gözel ýerlerine aýlanarys-da. Bolup biler. Onda hökman gidäýeris. Bolýa. Hany onda sen arkaýyn işleň bilen boluber. Menem oglanlar bilen türgenleşige gideýin. Rahman, ýöne gijä galmaý-da. Men ejem dagynyňam täze ýylyny gutlap geljekdim. Bolýa, bolýa, irräk gelerin. Ejejan, näme kömek gerek? Gyzym, şonam beri ýok ber. Bolýar eje. Hawa, goýawer. Şularam berip goýber. Häzir naharam taýyn bolýar. Aýgözeljan, gyzym, men häzirden daýzamlara gitjek. Täze ýyllaryny gutlap gaýtjak. Gitseňiz salam aýdyň eje jan. Menem giderdim welin, okuwymyzda bäsleşik geçirilýär-dä. Men o bäsleşige taýynlyk görmeli. Näme bäsleşigi? Ýaňy Wepa-da aýtdy, Magtymguly Pyragymyzyň 300 ýyllygy mynasybetli talyplaryň arasynda bäsleşik geçirilýär diýýär. Hawa gelneje, o bäsleşige Wepa-da menem gatnaşýan. Men-ä pýesa ýazýan, Wepa-da aýdym aýdýar. Gyzym, Wepa diýýän welin, Wepa bilen siziň ugruňyz aýraly. Aýry. Onda sen Wepaň aýdym aýdýanyny nirden bilýäň? Olar bäsleşik geçirilýän zalda gabat gelipdirler. Ýaň maňa Wepa aýtdy. Bolýa balam. Taýýarlan. Senden tamamy gowudyr. Hökman eje jan, ynamyňyzy ödärin. Sebäbi meň gyzym ahyry. Biziň gürrüňimizi eşidip geläýdiňmi? Hawa, jaýdan eşidilip dur. Olar gowy. Aý gyzymyň öwgüsini ýetiräýin diýip geldim. Gowy etýäň. Nesip bolsa, hökman bäsleşikde ýeňersiň gyzym. Hökman kaka, ynamyňyzy ödärin. Hökman, hökman. Ynam uludyr gyzym. Hökman ýeňersiň. Nesip bolsa ine geljek ýyl Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllygy bellenýär. Hawa kaka. Hawa, dünýä nusgalyk eserleri bar Magtymguly Pyragynyň. Her eserini bir pýesa etmeli sen. Şonuň üçin häzirden başla işe bolýarmy gyzym? Bolýar kaka. Her eserini özem şeýle bir üýtgeşik täsirli eser bolmaly şolar. Bolýar kaka. Bolýar gyzym. Bolýar gyzym, bolýar. Siz neme kän işletmäň gyzym, soňky döwür işläp ýören boldy ahyryn. Wiý, toba, kakasy. Bu gün ol seň gyzyň, ertir bir kişi maşgalasy bolar. Düşnükli, onyňam düşnükli. Ýöne gyzyň döredijilik adamsy. Döredijilik adamdan azrak öýüň işlerini etmeli. Siz işleseňizem bolýar. Ýöne gyzyma azar bermänkäm bolýarmy? Goý, kakasynyň aýdýan zadyny heýemler biz azar bererismi? Beý diýmesene. Boldy, boldy. Gep gutardy. Bolýar. Gyzym işläp özüňiz işläň. Bolýar. Pes ýazyn ol, bolýarmy? Bolýar. Sen diýdiň gutardy kaka. Boldy. Aýt, sag bol. Ene, eje, otyrsyňyzmy? Tüweleme. Gel balam, gel. Geç otur. Geç otur ýanymda, gel. Tüweleme okap ýörsüňmi? Hawa, okap geldik ene. Gowumy ýagdaýlaryňyz, sag-aman otyrsyňyzmy? Oglum, Wepa jan, geljek ýyl senem okuwyňy tamamlaýaň. Indi biz gudaçylyga barybersek nähili görýäň? Wah, eje jan, meň üçin şu gün gitseňizem gowy, ýöne men Aýgözelden bir soraýyn. Waý-eý, ullakan oglan bolup soraýyn diýmäň näme? Wiý, biz döwürde soramak diýýän zat ýokdy. Enem jan, onda-da habar etmän barsaň birhili bolmazmaý? Wiý, näme, eneň bizi sorap gelendir öýdýäňmi? Biz döwürde eliňe suw salyp, howlyny süpüren bolsaň, öý eýesini habarly etmek bolardy. Eje, olar howluda ýaşanok-a. Biz şolara habarsyz baraýanymyzda-da kowjak gümanlary ýok. A näme, gyzymyz Nabatjanyň ballydydyr-da Aýgözel jan. Ýer bolýa balam. Sen habarly et. Ýöne bu gyzyň men suratyny göremok-a. Meň ýadyma düşenok. Men gyzymyň suratyny görkez maňa. E näme görkezeýin? Hä, tüweleme, owadança. Hawa-la. Mähirlije özem. Hä, bolubilýä bagtyňyz bolsun balam. Sag boluň. Özem Wepajan bilen bileje okaýar. Ikisem geljekde medeniýet işgäri bolmaly. Tüweleme, oňa ýetesem zat bormy? Biz-ä. Bizem basymjak agtyk söýsedik. Wah, ilkinji perzende Rahmanjandan garaşypdyk welin. Ana, genjemem öýkeletdiňiz. Wah-eý, gelniň gelenini görmändirinem-dä. Wah, balam-a gynanandyr. Men bir baryp gaýdaýyn ýanyna. Senem diýjek sözüňi bilmeli ahyryn. Edil beý diýäýmeli däl-ä. Balam gel hany. Gel otur ýanjagaşyna. Gel. Darykma gyzym. Nesip bolsa bolar. Wah, eýleki gelinler ýaly bäbejik alasyň gelýändir eliňe. Nesibeli gündür bolar balam. Hiç darykmagyn oňa. Weý gyzym, han sen lukmana gitdim diýýärdiň-ä. Sen beýdip oturma-da, ertir irdenjik lukmanyň ýanyna bar. Ol saňa hökman gowy habar aýdar. Ýör balam onda Sülgün janyň ýanyna baraly. Olam seň öýkeläp gaýdanyňa gynandy. Ýör oňam öýkesini ýazaly gyzym, ýör. Eje, sag-aman ýördiňizmi? Hawa, balam. Sizem sag-aman jördüňiz. Hawa, eje. Gel oglum çaý iç. Ýok, eje, men gyssanyp gitmeli ýerim bar. Wiý, onsoňam gelniň bu ýyl täze ýyly ejelerinde geçiräýsem diýýär. Eger rugsat berseňiz, menem dostlarym bilen geçiräýsem diýýär. Ikiňizem gidäýjek. Aý, kyn görmeseňiz şeýdäýsek diýýän eje. Bolýa balam, gidäýiň. Ýöne Täze ýyl agşamsyna bir geleweri. Nesip bolsa hökman ýetişeris eje. Bolýa, şeýdäýiň. Al! Bolýa. Munam ýolda. Sag bol eje, sag oturyň. Bolýa. Seň aýdymyň taýynmy? Hawa, seň pýesaň taýynmy? Hawa, men düýn tabşyrdym. Aýgözel, biziňem halaşyp ýörenimize ençeme wagt boldy. Ejem dagam meni gyssaýar, sizi sawçylyga gitjek diýýär. Şu täze ýyldan soň ugrasak bolarmy? Olar göwnän bolsalar bolýar, biziňkilerem garşy çykar öýdemok. Bolýar. Hemme zat gowy bolar, alada etme. Bäsleşikden soň başarçaý gidelmi? Gaty giç bolmazmy? Ýok, bäsleşig-ä sekize çenli dowam eder. Dokuza çenli-de başarçaý aýlanyp öýe gaýdarys-da. Bolýar, gaty giç bolmasa gidäýer. Bolýar. Aşyk-magşuklar, nämäň gürrüňini etýäňiz? Aý, bular toýuň gürrüňini edýändirler. Ýeri, ýeri, Teýmurlarmy? Ýör Jahan bizem sapaga gideli wagt bolup gelýär. Ýör Wepa bizem gijä galaýmaly. Aýgözel gürleşişimiz ýaly görüşýäs. Bolýar Sag boluň oglanlar. Sag boluň. Sag boluň. Aý muny aýyr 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 aýyr. Ýok täze ýyl güni olar ýaly bolmaz. Etli otap diýipdir. Etli otap. Dur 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 muny ýaz mentä. Bu taýda towukly işdäaçar bar eken täze çykypdyr. Ana şonam ýaz. Hezil edinäýersiň iýseň. Ýazdym ene. Aha. Indi yzyndan bar-a kädilinem gowy görýär. Gaýnatma kädi, gutap kädi. Gaty gowy görýär kädini. Gutaby ýazdyňmy? Ýazdym enesi. Kädilinem ýazypsyň, hä? Etli işdäaçaram ýazypsyň. Dogry, dogry. Hä. Hä, boldy, boldy. Enesi, Hä? siz-ä täze ýyl saçagyny gutapdan doldurdyňyz. Wiý, Handurdan gowy görýär-ä gutaby. Şu näçe gutap bolsa şondan artýan zad-a ýok. Gowy görýändirle welin, ýöne azrak etsegem bor-a. Ýok, näme üçin bu täze ýyl-a, näme üçin ony azrak etjek? Bor enesi. Eý, enesi, ana Nabatjanym jaň edýär. Tüweleme. Hany, hany, hany. Alýo. Nabatjan gyzym. Salam ejejan, gowumy ýagdaýlaň? Gowudyrys gyzym, özüň nähili? Gaýnyň dagam aman saglykmy? Nabatjan. Gowy Hudaýa şükür gowy gowy öz ýagdaýlaňyz nähili ejejan? Kakam, enem, jiglem dagy. Menem salam aýt. Täze ýyllarynam gutla. Gowy balam gowy. Eneňem salam aýdýa. Iberen getiren sag bolsun. Ejejan täze ýylyňyz gutlaýyn diýip jaň etdim. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Bolýa balam bolýa. Siziňem täze ýyllaryňyz bilen. Düşümli, yrsgal bereketli ýyl bolsun. Hemmesini gutla enem dagynam gutla jiglerimem gutla kakamam gutla. Gaýynlaryňam biziň adymyzdan gutla gyzym. Bor sag bol ejejan. Bolýa bolýa gyzym sag bol. Nursoltan? Nursoltan, nirä şaýlandyň? Hiç ýeri. Ýöne bu gün täze ýyl bolansoň, täze tikilen eşikden geýäýin diýdim. Seň eliňde näme bar? Sowgat. Kime? Saňa. Maňa bolsa näme üçin bereňok? Sowgat aljak bolsaň, ilki goşgy aýtmaly. Wiý, a sen näme, Aýaz babamy? Şu gezeklikçe Aýaz baba bolaýjak. Goşgy aýdyp dursam birhili bolmazmy, Rahman? Hiç hilegem bolmaz. Soňky ýazan goşgulaňdan aýdyp beräý. Men saňa şeýle bir duýgy bereýin. Senem öz duýgyňy berip başarsaň. Ömür tükenmejek söýgi bereýin. Iki dünýe bile söýüp başarsaň. Nursoltan, sen maňa bir zad-a diýjek bolýaň. Aňmadyňmy? Rahman, bilýäňmi men näme isleýän? Näme? Söýgi ýylatsa-da dünýäm, men başga dünýä küýseýän. Kakaňa meňzedip seni, käbäň bolup söýsem diýýän. Keýwany, seň bular ýaly owadan goşgy ýazýanyňy bilmeýärdim. Sen gepi eýlä-beýlä sowma-da, ber däne sowgadymy berjek bolsaň. Soň meňem saňa sowgadym bar. Näme sowgat? A sen meň sowgadymy ber-ä. Waý, muň owadanlygyny. Haladyňmy? Hawa. Men muny ýörite seň üçin ýasatdym. Sag bol, Rahman. Hany ber-dä meň sowgadymy. Wiý, esasy sowgat ýatdan çykda. Ine, bulam saňa meň sowgadym. Nursoltan, meň şu wagt pikir edýän zadym dogrumy? Hawa, biz çaga garaşýas. Sen-ä meni diýseň begendirdiň. Men buny gidip öýdäkilere buşlaýyn. Elmyrat mugallym, talyplar bäsleşige taýýarlyk görüpdirler. Şoňa syn beräýeli. Bolýar. Taýýarmy olar? Taýýar, taýýar. Ýörüň, baralyň. Baralyň. Talyplar, hemmämiz jemlenişdikmi? Jemleli bolsa onda näme, bäsleşigimiziň taýýarlygyna başlalyň. Eýýäm nähili? Başlabereliň. Başlabereliň. Başlalyň. Hany kim birinji? Gel. O nämedir, ýaşyl gyzyl öwüsýän? O nämedir, aýagy ýok towusýan? O nämedir, ýedi derýa böwüsýän? Şahyr bolsaň, şondan bize habar ber. Ol ekindir, ýaşyl gyzyl öwüsýän. Ol ýylandyr, aýagy ýok towusýan. Ol balykdyr, ýedi derýa böwüsýän. Bizden salam bolsun jogap şeýledir. Magtymguly atamyzyň habar ber goşgusyny alypdyrlar. Magtymguly atamyzyň dürs şahyry-da, olam jogap berýär. Ol ekindir ýaşyl gyzyl öwüsýän, Ol balykdyr ýedi derýa böwüsýän, Ol ýylandyr aýagy ýok towusýan, Bizden salam bolsun, jogap şeýledir. Bir dogumly, hem erkin, hem diňleýjileri özüne çekýär. Köňlüm ister gezsem dünýe älemi, Ganatym ýok, uçabilmen neýläýin. Okyr men görer men fewzul kelamy. Manysyny saça bilmen neýläýin. Köpler ganda guwwas bolup ýüzerler, Maňa zahyr, halkdan pynhan gezerler, Gül badada gülgün şerap ezerler, Gol uzadyp içe bilmen neýläýin. Sözler aýdylanda şoň manysyny doly ýagdaýda tomaşaça ýetirmeli. Tomaşaçy doly ýagdaýda şoňa düşünmeli. Hem oturan tomaşaçy lezzet almaly. Näme talyplar altyda bäsleşikde garaşýar. Üstünlik hemraňyz bolsun. Eşikligiňize serediň. Ýörüň oglanlar. Altyda gelerse. Ýör. Sag boluň. Siz Täze ýyl saçagyny taýynlajak diýip, maňa çaý bermäni ýatdan çykaraýdyňyz öýdýän. Wiý, kakasy, heý, saňa çaý bermegem undup bormy? Çaýyň gaýnamagyna garaşyp durun-a. Hä, şeýlemi asyl? Men-ä bar işimi taşlap, siz bilen çaý içeýin diýip geldim. Sizem öz işiňiz bilen başagaý. Bu gün agşam Täze ýyl gijesi. Bu gün saçak ýazmasak bolmaz-a. Hany, gelin bilen Rahman nirede? Wiý, sen bilýänem dälsiň. A sen ata bolýaň. Ho-ho! Täze ýylyň öň ýanynda nähili hoş habar! Hawa, Rahmanjanam gaty begendi oguljygym. Wepaň okuwynda bu gün bäsleşik geçirilýär. Wepa-da şo bäsleşige gatnaşyp ýör-ä. Hä, şeýlemi asyl? Agşama bir gelip ýetişermi? Ýetişer, ýetişer. Seň ogluň zatdan galasy ýok, kakasy. Bolýa, bolýa. Meň çaýymy ol öýeltäýiň, bolýamy? Men gitdim. Täze 2024-nji ýylymyzda hem beýik akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllyk toýy mynasybetli bilim ojagymyz bolan Türkmen döwlet medeniýet institutynda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly geçirilýän bäsleşikde öz ýazan edebi esasym bilen çykyş edip, baýrakly orunlara mynasyp bolmak bagty maňa-da miýesser etdi. Bize talyp ýaşlara okamaga, öwrenmäge, döretmäge, gurmaga giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Alym Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik tutýan tutumly işleri mundan beýläk-de rowaçlyklara beslensin! Ýaşyl tugum Aý asmanda parlaýar. Geçmişi, geljegi dünýä ýaýýar. Bize gadam basdy bu Diýar, Öňde bize aýdyň ýollar garaşýar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Arkadagym bize mydam Syýasaty geljegimize ýörelge. Onuň sarpasy äşgär göründe, Päk söýgüden doly dideler gaşlar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Biz hem siziň işiňizde, okuwyňyzda üstünlikler arzuw edýäris. Ýene bir gezek gazanan ýeňişiňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Köp sag boluň. Dostlar bilen bile diýdi. Menem garşy bolup durmadym. Aý bolýa bolýa. A gelin näme? Gelinmi? Gelinem atasy öýüne gitjek diýdi. Dogry dogry. Gonja dostlar bilen belleýär täze ýyly. Hawa. Gelinem atasy öýüne gidipdir. Hawa. Onda ikimiz bellämeli bolýasa täze ýyl güýle. Kakasy olar täze ýyla hökman gelerler beýdip. Sen balam gaty görüp oturma olardan. Ýaşlar-da, bir azajyk aýlanaýaly diýdiler. Bolýa bolýa bolýa. Bor, garaşaýyn. Alo, ene? Balam, Bäsleşikden çykdyňmy? Ene bäsleşik örän gowy geçdi. Öz hünärim boýunça baş baýraga eýe boldum. Gutly bolsun, düşümli bolsun balam, ýeneki ýyllara ýetirsin. Sag bol ene. Wah, men senden bir zat soraýyn-da. Aýgözele gudaçylyga barsak bolmazmyka? Aý ene soradym, edil ýog-a diýmedi. Hä, bor balam, bor. Haçan, özüň haçan gelýäň sen? Bir sagatlardan barar onda nesip bolsa. Biz barsak bolýar dämi? A boldy boldy barýas onda biz. Oho. Ýok onda. Ýagşyny tapgyn. Ýagşy. Dost seni begendireýin. Eý şeýtseň-ä şu gün tüýs wagty-da dost. Owadanlygym dost, zähmetiňe sag bol. Aýgözel muny görse gaty begener. Sag bol dostjan, senden tamada şeýle diýme. Bor dost, sag bol onda, men-ä howlukmaç. Ýöräýin. Sag bol. Sag bol. Sag bol. Şatlyk owazlar bilen, aýdymlar sazlar bilen, Süýji arzuwlar bilen ýetip geldi täze ýyl. Garşylalyň jem bolup, el çarpalyň ör turup, Täze ýyly, täze ýyly geldi, ýene-de täze ýyl. Aýdyň bu ýollarda, döwranlarda geldi, ýene-de täze ýyl. Öňe türkmen bagtly zamanalarda. Bersin döwlet ojaga, Rysgal bolsun saçaga, Şatlyk paýlap çar ýana, Ýetip geldi täze ýyl. Garşylalyň jem bolup, El çarpalyň ör turup, Täze ýyly, täze ýyly geldi, Ýene-de täze ýyl. Aýdyň bu ýollarda, döwranlarda Geldi, ýene-de täze ýyl. Öňe türkmen bagtly zamanalarda. Gyzym, gaýyn dagam gowumy? Sag-amanja sizlermi? Daýzam dagam gowy Hudaýa şükür. Size-de salam aýtdy. Iberen getiren sag bolsun. Siz bäriläpsiňizle gyzym. Ýa gaýnyň dagylar bir ýere gitdilermi? Ýok-la ejejan. Gaýnym dagy hemmesi öýde. Sizi göräýeýin diýip geldik. Täze ýylyňyzy gutlaýyn diýdik. Ýa gelenimize begenmediňizmi? Wah begenmesine begendik gyzym. Ýöne gyz maşgala baran ýeri bilen bolmaly. Şol hojalygyň ody bilen girip, küli bilen çykmaly. A bu madam Täze ýyl, Täze ýylam maşgala baýramçylygy. Gaýnyňy ýeke taşlap gaýdanyň bolmandyr. Men indi yzyma gaýdaýynmy? Hawa, balam. Bar gaýnyň dagyny ýeke goýma. Wiý, Sülgün gelin, a ýör bizem gudalaryň Täze ýylyny gutlap geleli. Wiý, bor enesi. Men häzir kakasyna-da bir jaň edeýin, Wepa jana-da jaň edip, gudalara baryber diýeýin. Rahman jan bilen gelne-de geýniň, taýýarlyk görüberiň diýeýin. Gülleýän, gül açýan, özgerýän, ösýän, Garaşsyz Diýara Täze ýyl geldi. At-abraýy bütin dünýä ýaň salýan, Garaşsyz Diýara Täze ýyl geldi. Kakasy. Bu Bu çagalar geljek dälmikä? Be, kakasy ýene. Bu ene-ataň göwni oguldyr gyzda. Ogul-gyzyň göwni dag bilen düzde diýlenmikä ýa? He? Ýerlikli aýdylan jümle. Hany bi Aýgözel görünmeli bolup gelmedimi ol? Aýgözel janam gelermi? Bäsleşik bar diýdimi nämemi, ine haý diýmän geler. Bolýar. Gelse gelenini göräýeris. Kakasy diýýän. Bu käsäni goýaý-da indi, beýdip oturmasana. Içi boş bolsa men näme edeýin başga? Toba. Çaý içjek diýäýmeli. Guý onda. Näme sen ýöne bir hili çün. Al ony. Al, içip otur. Nähili boljakmy çaý? Boljak, boljak. Özüň gowumy? Hudaýa şükür. Bolýar, menem gowy. Kakasy, Täze ýyl güni beýdip ýüzümizi sallaşyp oturmaly. Sen biziň gojamyzyň diregi, saňa gülmek ýaraşar kakasy. Keýwany. Gelenoklar-da. Nädip ýüzümi sallamaýyn? Hemme kişi öýünde belleýär täze ýyly. Hany, birem-ä görenok. Indi ikimiz şeýdip oturarys indi biri-birimiz. Ikimiz bellämesek täze ýyly. Ine gelerler, kakasy. Howlukma, ine gelerler. Salam eje kaka otyrsyňyzmy? Hä, salam salam gyzym, geldiňmi? Gowy ýagdaýlaryňyz kaka täze ýylyňyz gutly bolsun. Hä, sag bol gyzym, sag bol gyzym, Eje jan täze ýylyňyz gutly bolsun. Gowy ýagdaýlar. Geläýdiňmi? Gyzym bir ýalňyşdyň öýdýän. Wiý, gyzym. Wiý, eje jan, bagyşlaň, men men ýalňyş aýtdyryn-a. Bagyşlaň, kaka jan, täze ýylyňyz gutly bolsun. Bolsun, şowly ýyl bolsun. Sag boluň, sag boluň, sag boluň. Essalawmaleýkim Aşyr kaka. Waleýkimessalam oho Hanguly hoş geldiňiz. Gowy ýagdaýlar. Hudaýa şükür otyrsyňyz Hawa hawa. Täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Şeýle bolsun gutly bolsun siziňem. Hany gel geç hany. Täze ýyllaryň gutly bolsun. Iş güýç jan saglyk gowçulykmy? Hudaýa şükür taňry ýalkasyn. Salam gowmy? Aman. Hudaýa şükür. Täze ýyllaryň gutly bolsun. Täze ýyllaryň düşümli ýyl bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Rysgally ýyldan biri bolsun. Görmese oňarypsyňyz gutlamaga täze ýyl. Bir hili duýdansyzam boldy bu. Garaşmadym size. Aşyr kaka, bize size hem täze ýylyňyzy gutlaly diýdik. Hemem dogrusyny aýtsak, biz size ýitigimizi gözläp geldik. Gudaçylyk müňýylçylyk diýipdirler bala. Biz guda garyndaş bolaly diýip geldik. Biz siz bilen öňem guda garyndaş. Ýene-de garyndaşlygymyzy berkidäýeli diýip geldik. Hanurdy. Hawa Şykat. Neme-dä. Özüň bilýäň. Gyz maşgala kişi maşgalasy bolýa-da. Irde-giçde durmuş gurmaly. Durmuşa çykmaly. Bir gyzymyzyňam bir pikirini bileri biz. Bolýa, bolýa. Soňam ondan näme bir. Maşgalamyz bilen bir maslahat edeli. Ondan bir bir netijä geleli. Hawa. Birden çözüp çözüp bolmaz şol mesele. He näme, ilçilikde gyzyňy dilär müň kişi, alyp gider bir kişi diýilýär. Näzik guda, biz tanamaýan ýeriňiz-ä däl. Biziň gyzymyz siziň gelniňiz. Siziň gyzyňyzam biz gelin edinäýeli diýip geldik. Maňlaýyna ýazylan bolsa, Ýetjek ýeri bolmaz. Hawa, hawa. Garyndaşlygam açar, nesibede bolsa. Eý, onam görübereris nesip bolsa. Sag boluň, ýagşy sözüňize. Biz onda siziň habaryňyza garaşybereris. Kaka, eje, salowmaleýkim. Waleýkim essalam, how, baý, geldiňmi? Geldim kaka. A gijä galdyň-a bir, haýa gelerimkäm diýdim. Äý, iş alada bilen. Aý, şeýtmeseň, bar, aý, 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 bar eneňiz bilen baryň, baryň. Geliň-ä, bar. Aman Aman bolsun, gelin gurgun bolsun. Aman işläp ýörsüňiz. Näme beýle gijä galdyň? Wah kaka işler bilen başagaýrak boldum. Aý işe gutarma barmaý boldy ýa gelin gelmediň. Ejeňiz kän garaşdyk gowy zat. Hawa. Eý Wepa sen näme üçin bu ýerde dursuň içine girmediňmi? Aýgözel biziňkiler seni sorap gudaçylyga gelipdirler-ä. Wiý şeýlemi? Hawa şu wagt öz gulagym bilen eşitdim seni meň üçin sorap otyrlar. Wiý Wepa diýýäniň näme soramasynlarmy? Wah sorasynlar-da. Gaýtama täze ýyl gije geçirer.